Hemmeňize salam dostlar. Siz bilen Türkmen Trader. Bugünkü ýeňimiz RSI indikatory barada bolar. RSI indikatory dünýädäki traderler tarapyndan ulanylýan iň möhüm we görnükli indikatorlaryň biridir. Tebigat boýunça RSI oscillator bolup durýar. Yani iň ýokary 100 we iň pes 0 bahalar bilen çäklendirilen belli bir zonada ötkeýär. Bu indikatory TradingView platformasynda gurulap bilersiňiz. Ilki registrasiýa bolmaly platforma. Soňra özünde gerek bolan aktiýny saýlaýar we grafini geçýär. Şu ornuşdaky penjere açylar. Bu ýerden bolsa indikatorlar we strategiýalar bölümine girýär. Soňra özünde gerek bolan indikatorlary gözleýär. Bu ýerde bir näçe indikatorlar çykarar. Bize bir näçe türündäki seyret. Üstüne basýar we görşüňizde indikator peýda boldy. Aýdyp geçişim ýaly indikator noldan ýedeçeli diapazonuna peşgalada kerek edýär. RSI noldan näçe ýakyn bolsa, bahany kerekli şonça da gowşaýar. Eger ýüze näçe ýakyn bolsa, bahany kerekli şonça da haýallaýar. RSI indikatoryny ulanmaň bir näçe görnüşleri bar. Şolardan biri perikopdunist we periprodunist. Bu aşyk satynanmaklyk we aşyk satylmaklyk. RSI indikatory 0 we 100 aralykdaky zonada kerek edýär diýipdik. Ýöne möhüm ähmiýetler 30 we 70 dereceler gadapanýar. Köplenç RSI indikatorynyň maglumatlary serjelendi, gözegine şu aşağı takrarlanýar. Eger indikatoryň bahasy 70 we ondan ýokary bolsa, aktiv aşyk satynanan we indi satyn almalara girmek manysız. Eger indikatoryň bahasy 30 we ondan aşağı düşse, aktiv aşyk satylan we ony iň aşagynda satmak töwekkelçini dörenýärsiňiz. Bu bolsa satyn almagy gözegine tutmak üçin amatly pursat ýaly serjelemeler bar. RSI döredijiniň pikirçe, bahalar gaçşalt hereket edende we indikator çalt ýokary göterilende, bahanyň aşyk satyn alma zonada bolandygyny we aşağı gaçjakdygyny anladýar. El şu görüşde hem bahalar gaçşalt hereket edende we indikator çalt aşağı düşende, bahanyň aşyk satylan zonada bolandygyny we ýokary gitjekdigini anladýar. Bu ýerdäki aşyk satylan alynan zona 70 we ondan ul dereceler, aşyk satylan zona 30 we ondan aşagdaky dereceler gadaplanýar. Men 14 periodly oynýan. Bu ýerdäki 14 soňky 14 şemiň bahasynyň üýtgemi gözüne tutulýar. Munyň öz gadaplanýy formasy bar. Bu periody siz özüňize görä üýtgedip bilersiňiz. Meniň olanýanym bazy versiýasy. Ýöne. Hemme zat RSI indikatorynyň aýtýaly ýöne koýulan bolsa-da, hemmemiz bu wagtda millioner bolardyk. Şeýledämi? Şonuň üçin RSI indikatorynyň signallaryny başga indikatorlaryň ýa-da tehnik analiz metodlary bilen filtrawat etmän başarmaly. Inni ýan gaýdyp beren zatlaryny grafikde bolup göreň. Soňra bir kysany ýazyl kaçyp görmek üçin. Şu wagt kanadski dollar, japonska yen valyuta parasyna 1 minutlyk wagt periody, ýani time frame 1 minutda inni indikator eterjär. 30-njy 70-njy organlaryň serplerleri. Şundan bu ýerde baha 30-njy organdan aşağı ýerleşýär. Ýani aşyk satylan zonada beler wagtdan soň ýokary hereketini ýetiripdir. Odal trendin hereketi nisgaýaşy. Şu zona gelenden soň bahanyň hereketi ýetgeýär. Soňra ýokary galypdyr. Başga da ýere meselem görelim. Kanadski dollar, japonska yen valyuta parasy. Bu ýerde görşümde trend ilki wasgaýaş bolar. Soňra şu zona gelýär. Ondan soň trendin hereketi ýetgeýär. Ýani ýokaryda aýdyp geçdik teoriýada. Eger şu zona gelse bahanyň aşağı gitjegini anladýar diýip. Bu görşümde ýaly bahanyň hereketi aşağı gaýdypdyr. Şu wagtda çenli teoriýadaky aýdylanlar düşünüp bolandyr dep umyd edýän. Inni real targowlada ýazyl kaçyp görkezsem, hasam aýdynlaşar. Ilki bilen göze gezdirip çykkan valyuta paralyň grafini. Nerede o moment bar bolsa bellep goýan.
şu varianty analiz edelim. Bu ýerde görüşüňiz ýaly indikatoryň bahasy 70-nji derejeye ýetip gelýär. Ýani perikuplenus zonasyny. Ozal indikatoryň perikuplenus zonasyny 75-nji derejesinde сопротивление var. Bu edek hem indikatordaky ozalky сопротивление deresesinden ýa kaçar. Bu ýerde hemme variantlaryna seretmeli. Hukmandan 70-nji derejeye geldi diýip derä ýa kaçarmalar. Bu ýerde 70-nji organdan zalka gelmeýänliginiň sebebi indikatordaky 70-nji organda grafikdaky organ сопротивлениýany geçdi. Ondan ýokarda organ görnenok bir myltyk time frame'de, ýani wagt periodunda. Indikatorda bolsa 75-nji organda сопротивление var. Şonuň üçin o momentde garaşýar. Şeşinci organı kolaylayan oğlumuzda 5 mutayla koyalım. Girelim. Norsa netice araşacağız. Esası bu yerde holukmanlar ünsülce olmalı. Kime faktörleri seyretmeli. Zaten yapılmanı sancısı kontrolü ve bu yerde eden analizme işledi. Indiki ziyalka geçelim. Bu yerden serp sereseniz 17.06 urokları indikatorda periprodonus zonasında поддержка emele gelipdir 25-nji organ uroklarında. Bu zonada baha näçe nola golaýlasa, şonça bahanyň hereketi gowşar diýip belläp geçdik. Görşüňiz ýaly 30-njy organy geçdi, indik maksat 25-nji organy tarap. Bu ýerde 3000 alsak yeterli bolar. Inni o momentde garaşýar, howlugynda. Bu yerdeki organ поддержканың liniyasını çizip koyalım. Has aýdym bolar ýani. Izalka girelim. Çumut. Inni bolsa izalkanın yapılmagyna garaşalım. Izalkanın yapılmagyny Samca sekundlar vardı. Ve bu yerdeki analizimizi işledik. Şunu bilen bugünkü videomuzu tamamlayalım. Eğer konuda yaran olsa